döwlet başdanlary Sanıl Gomarkaly Türkmen Özbek Serget Yaka Sewda dowlagynyň açylış dawrasyna gatnaşdylar. Ünki davaramyzda Daşoğuz we Xarezm vilayetleriniň wekilleri sanly ulgam arkaly gatnaşýarlar. Ilki bilen Xarezm vilayetynyň il silagly ýaşulysyna söz berýär. Assalamu alaykum, hürmetli prezidentler, kadirli kardeşler, hürmetli yıldaşlar. Bugünkü mana şu iki devletning jahon bozori deb atalgan merkezi açılışı bilen hammaga mübarek bolsun. Başlagan işlerimiz oňundan başlangan bolsun. Men gurur bilen, faxr bilen hamda şükrana bilen gaplayatyrman. Nega degende bu 1000 yıllar aşa Türkmenistan, Özbekistan'ın dostluğuna koyulayotgan yangi bir dadil qadam deb qabul qilib o'tiribmiz. Hürmetli yildaşlar, albatta shunday bo'lib ham qoladi. Hürmetli prezidentler, mana şu jahon bozorining ochilish marosimiga bir duo qilib berishlaringizni iltimos qilib qolaman. Indi bolsa, Daşoğuz vilayetynyň il silagly ýaşulysyna söz berýär. Assalamu alaykum, çuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti. Assalamu alaykum, çuňur hormatlanýan Özbekistan Respublikasynyň prezidenti. Gözbaşyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan ata-babalarymyzyň dost oğulluk, goňşuçylyk gatnaşyklarynyň netijesinde halkymyzyň bolelin bagtyar durmuşyny bize bagş edip, şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, Arkadağly Gahrman Ferdarymyz size, Özbekistan Respublikasynyň hormatly prezidentine ýaşul nesliniň adyndan köp sag bolsunlarymyzy aýdýarys. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il ýurt bähbitli tutýan tutumly işleriňiz hemişe rewaj alsyn. Siziň başlangyjyňyz bilen gurulan Döwrewap Türkmen Özbek Sowda merkeziniň açılış dabarasyna şu tarihi fursatda ak pata bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär.